Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna studentleriň biometrik maglumaty, daşary ýurt pasportlary we sürejilek şahadatnamalary ýygnalýar. Şeýle-de taliplaryň ýene talarynyň polisiýanyň ýol gedäwçiligi gullugynyň ulaglary hasaba alyş bölümlerine ugly gyzlarynyň adyna ulag ferişdeleriniň döwlet belligine alynmanlygy barada kepilnama almak talap edilýär. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 16-njy ýylyna habar berdi. Ýokary kujaýlarynda bilim alýan taliplaryň adyna ulag ferişdeleriniň döwlet belligine alynmandygy barada polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň yerli edarlaryndan tasdiknama almaly. Diýip bir welayet ýaşaýjy saýdýar. Atyk radiosynyň habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmelerine saralanyp taliplerden edilýän täze talaplaryň ýurdun ähli welayetlerine we paýtagat Aşgabatda berjay edilýändigini habar berýär. Türkmenistanyň ýokary kujaýlary taliplaryň sürejilek şahadatnamalarynyň hemde biometrik pasportlarynyň ellerinden alınmagy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan ýanatalar taliplaryň biometrik pasportlarynyň ellerinden alynmagyny, olaryň tomut passyna daşary ýurt döwletine syýahat etmeginiň öňüni almagy gönükdirlendigini aýdýarlar. Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryny näçe meýli bäri talip ýaşary awtowlaw dolandyrmaga ruhsat berilmeýär. Ozalky ýyllarda Atyk radiosynyň ýerli korrespondentleri taliplaryň ýanatalaryna ogly gyzlarynyň sürejilek şahadatnamalaryny öýlerine saklamagyň maslahat berilýändigini habar beripdiler. Ýaşlaryň awtowlaw dolandyrmak mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi studentleriň arasyna ýol hereketi bilen bagly hadisalaryň öňüni almak synanşyklary bilen düşündirilýärdi. Tanqidçiler Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryny taliplary ýozbaşdak şahsiýet hökmüne çemeleşilmezligini, olaryň tasy ähli meselelerine diýen ýaly ýanatalarynyň gatışdyrylmagyny, taliplaryň ulaw sürmek ukyplaryna kemmaha garalmagyny, olary onamsızlyk bildirilmegini, tomutky diň jalışda taliplaryň daşary ýurt döwletine çykmagyna ruhsat berilmezligini tanqid edýärler. Talipler tomut paslynda daşary ýurt döwletlerine çykaýmasyn diýip, olaryň zagran pasportlaryny hem ellerinden alýarlar. Diýip bir paýtagat ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ozalky ýyllaryň tejribelerinden çen tutulsa ýaş raýatlar Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna kabul edilenni, olardan okuw döwrüne diskoteka gitmezlik, çilim çekmezlik, awtowlaw sürmezlik ýaly talaplar boýunça ýazmaça dil hatalynýardy. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri taliplerden petikli saýtlara girmezligi, VPN ulanmazlygy, ýokary kujaýlarynyň mugallimlerinden sosial torlara girmezligi talap edip gödäwçilik çärelerini güýçlendirdi. Şeýle-de Türkmenistana talipler ýyllar boýy döwlet siýasatyny wagt etmek we mahabatlandyrmak maksady bilen geçirilýän köpçülik çärelerini ýigdirli çekilýär. Şeýlelikde ýaş ösdürümleriň taliplik ýyllary döwletiň gatışygy bilen elmydama berk gödäwçilikde saklanýar. Türkmenistanda ýokary bilim aljak bolsaň, adyňa awtoulag bolmaly däl. Okuw döwründe zagran pasportyň hem eliňden alynýar. Bu talaplary berjay etmeseň, onda Türkmenistanda bilim alyp bilmeýärsiň. Diýip Atyk radiosy ýerli ýaşaýjylary sitirleýär.